Türkmenistanda güýçli pnevmoniýanyň ýaýramagy dowam edýär. Azatlygyň Türkmenistandaky habarçylarynyň we gararsız habar beriş serýisçileriň maglumatlaryna görä, ýurdun hastahanalary dem alyş problemaly näýetaglaryň görülýär edilmedik derejede köpelmegini başdan geçirýär we lukmanlar izolýasiýa edilýär. Lukmançylyk işgärleriniň we hastalaryň arasynda ölüm bar. Tiz kömek hyzmatlary ýetişiksiz ýagdaýda işleýär. Häkimetler ýurtda koronawirusyň ýokdugyny öňe sürýärler. Lukmanlar bolsa munyň COVID-19 keselidigine ynanýarlar. Türkmen lukmanlary we ilat häkimetleriň ýurtda koronavirusy inkar etmek siýasatyndan ejir çekerler. Häzirki wagtda ýurtda pnevmoniýanyň ýaýraýan wagtynda Azatlyk radiosuna Türkmenistanda COVID-19-dan saglyk işgärleriniň ölýänligine degişli anyk wakalar ma'lum boldy. Vilayet keselhanalarynyň lukmanlary ýygyderli ölýärler. Iň soňky 1965-nji ýylda doglan lukman Balkanawat şäher hastahanasynda ýokynç kesellik hünärmeni bolup işledi. Häkimetler munyň COVID-19 keselligini aýtmaýarlar ýöne onuň COVID-dan ölenligini her kim bilýär. Lukmanlar hakykatdan hem häkimetleriň nädogry siýasatyndan ejir çekerler diýip Türkmenistanyň hökümetine ýakyn çeşme 16-njy ýylda Azatlyk radiosuna aýtdy. Azatlyk radiosu çeşmeleriniň gizlenligini we howpsuzlygyny saklamak üçin aradan çykan lukmanyň adyny aýtmakdan saklanýar. 15-nji ýylda Azatlygyň habarçylary öýkün ketel bilen ketellänleriň köpelen wagtynda paýtagtyň ýokynç keteller hastahanasynyň işgärlerine öýlerine gitmäge telefon ulanmagy ruhsat berilmeýänligini anykladylar. 16-njy ýylda Azatlygyň habarçylary Aşgabat keselhanalarynda bolup geçýän wakalar barada täze maglumatlary habar berdiler. Ýokynç keteller hastahanasynyň şepagat oýasy birnäçe wagt ozal garyndaşlaryna jaň edip 14 gün karantiniň bardygyny habar beripdi. Indi bolsa ol jaň edip karantiniň 28 gün dowam edip biljekdigini duýdurdy diýip habarçymyz aýdýar. Onuň sözlerine görä, paýtagtyň ýokynç keteller merkezindäki karantin COVID-19 hadisalary bilen baglanşykly. Bir adından 2 adam koronavirus sebäpli ýoğulupdyr. Mundan başga da Azatlygyň habarçylarynyň sözlerine görä, paýtagtyň tiz kömek işgärleri häzirki wagtda gyssagly ýagdaýda işleýärler. Köp awtolog bazasyna dolanmagy wagt tapmaýar we indiki jaň boýunça barmaly bolýar. Lukmanlara agyr düşýär. 16-njy ýylda Aşgabatdaky habarçymyz tiz kömek dostlarymyň ýanyna 1,5 sagat gije galyp geldi. We lukman ötünç sorady görülýär edilmedik derejede köp çagyrlýanlygyny aýtdy. Ol lukmanyň özi kömege mätäşdi. Ýa-da diýip habarçymyz aýdýar. Ol tiz kömek çaklyklarının köpelmeginiň sebäpleriniň belli däldigini, soň günlerde howanyň yssydygyny, ýürek agyrsy, ýokurgan batyşy we çagalarda gyzgynyň göterilmegi ýaly alamatlary bilen hem ýüz tutýan näýetaglaryň köpdigini belirtýär. Şeýle bu ýagdaý pnevmoniýa hem dem alyş keselleriniň ýaýramagynyň fonunda göze çöker. Gararsy Türkmen News neşri gawdan etrapçasynda ýerleşýän Aşgabatdaky 9-njy hastahanada birnäçe lukmanyň we şepagat oýasynyň koronavirus barlygynda bu keteliň tapylandygyny, virus ýokaşan näýetaglaryň bardygyny we olaryň hemmesiniň gözekçilik astynda saklanýanlygyny habar berdi.